Ikilenji jelese imany ýakyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullam, gürrüňe süýji, saman söýek güýji, eger näme diýä? Amal bolmasa diýä. Asyl amal etmeklik gerek. Emma adamzat amal etjek bolsa, adamzada bilmeklik hem gerek. Elm herçen ki bişter hany, çon emel der to nist, näme diýýär? Nadany. Bilmeklik adamy bir derejä ol wagtda ýetirýär ki, şu bilýän zadyňa näme etsek? Amal etsek. Bilip amal etmesek, onda Hudaý saklasyn, biziň jurumymyz güýçlüräk bolýar. Bilip amal etmeseň. Bilmesizlik-de Allah Tagalaň ýanynda ozur däl. Ertir kyýamat bolanda Allah Tagalaň ýanyna baramyzda sorag-jogap bolanda men bilmedim diýen adama o tada ozur ýok. Näme üçin bilmediň? 40 ýyl, 50 ýyl nagadar saňa pursat berlipdir. Wa hum ýestarihuna fiha Rabbana ahrijna na'mal salihan gaýrallazi kunna na'mal Awalam nuammirkum ma ýetezekkeru fihi men tezekker we kad ja'akumun nedir. Allah Taala Rabbimiz jähennemde muhtelif sähneleri aýdypdyr. Muhtelif sähneleri aýdypdyr. Ve hum ýestarihune fiha ähli jähennem na'ra ferýat urýarlar, gyýyk-çyk diýe jähennem diýlip duran ýerler. Ine eken sen şu wagt öz öýüňde ýaşap ýaň. Myhman gelýä. Ýa myhman gelmese öz ogluň şoň gyýykçyk edende saňa nagadar bar ahym. Seň äsabyň hurt etýä. Perişan etýä. Nihaýetde sesiň galdyrýarsyň, goýdursana şolary diýýärsiň. Emma o tada, o jähennem diýip duran otda Hudaý saklasyn bir gyýyk-çyk ýanyp duran adamlaň sesi. Bişip durup duran adamlaň sesi, depesinden gyzgyn suw guýulýan adamlaň sesi, otda lawurdap duran adamlaň sesi. Wa hum ýestarihuna fiha na'raw ferýat urýarlar. Şeýle bir gyk-çyk. Şol gyk-çyk lawurdap ýanyp duran ýagdaýynda doga etýärler diýýär. Rabbana ahrijna na'mal salihan gaýrallazi kunna na'mal. Ýa Rabbi Allah çykar bizi jähennemiň odundan. Görüpdir da indi. Awal eşidipdir jähennem bar diýip. Namaz okymasaň öňde jähennem bar diýip. Allah Taala iman sataşmasaň öňde jähennem bar diýip eşidipdir awal. Emma o taýdan lap görüpdi indi. Hakykata ýetipdir. Şu aýtýanlaryň günleri çynmyş diýowi. Hemişeki jähenneme ýanmaly diýýärler çynmyş diýowi. Dependen gyzgyn suw guýuljak diýýärler çynmyş diýowi. Lawurdap duran oda girmeli diýýär çynmyş diýowi diýip, hakdan görjekli adam şu zat. Ozam şol lawurdap ýanyp durup, bir tarap beýläk gaçyp, bir tarap beýläk gaçyp, bir tarap beýläk gaçyp, gaçyp-gaçyp hol jähennemiň kenarlaryna gelýärler diýýär. Çykjak bolýarlar diýýär jähennemiň odundan. Allah Taala näme diýýär? Biz ýamaşan olary yzyna urýar diýýär. Allah Taala rahmaty-da giň, emma gahar-gazaby-da höwre güýçli ýaly. Ozam şo ýagdaýlarda doga etýärler diýýär. Rabbana ahrijna na'mal salihan gaýrallazi kunna na'mal ýa Rabbi Allah çykar bizi jähennemiň odundan. Çykyp näme etjek? Na'mal saliha amaly salyh etjek. Gaýrallazi kunna na'mal awalky etýän amallarymyz hemmesinden toba ýa Rabbi Allah. Näme etsek edipdir, ýalňyş edipdir. Indi ýa Allah öwrül bizi, öwür bizi ýa Rabbi Allah biz o dünýä gideýli. Na'mel salihan ýa Allah amaly salyh etjek. Indi men namaz jaýyna getirjek. Namaz jamaat jaýyna getirjek. Pygambere ýa Allah indi meňzejek men. Sen näme diýseň ýa Rabbi Allah men teslim. Indi her näme diýseň men kabul diýip durjak diýýär adamlar. Allah Taala näme diýýär? Awelem nuammirkum Meger bize ömür bermedikmi diýýär. Ma ýetezekkeru fi men tezekker. Nagadar ömür sen jogran etjek jogran etmese ýazyň. Wa kad ja'akumun nezir aýdan diýen boldy. Bilmän duran nädiňiz siz? He, bilmän duran nädiňiz? Bilýärdiňiz, eşidipdiňiz. Emma indi fezuku fema lizzalimin min nasir. Baryň cehennem bilen boluň. Baryň ot bilen boluň. Allah tarapdan size hiç bir kömekçi ýok diýip aýdylýar. Onuň üçin taýda musulman doganlarym, bilmesizlik hem. Ozur däl Allah Tagalaň ýanynda. Bilip amal etmeklik Elm her çen ki bişter hany çün emel der tunis nadany. Mesele bilip amal etmeklik gerek. Käwagtlar sen şu wagt öz türkmen ilimizde görülýär. Men özüm bilýän aýtmak gerekýä diýýär-de. Bilip amal etmeslik dogrusy iblisiň ýoly. Iblis meger bilmeýärmi? Iblisde şygadar ilim barmyşdyk. Şol jynlaň başlyklary owal Allah Tagala abyt, ybadat guzar, ýöne ýüreginde tekepbür barmyşdyk. Ýeriň ýüzüniň halyfasy men boljak diýip, men diýip ybadat edipdir. Allah razy bolsa bolýar diýip ybadat etmäpdir. Allah teberek we şoň yhlasy ýoklugy derekli ony gümrah etýär soňra. Şo şygadar ylmy barmyşdyk. Şygadar bilimi barmyşdyk ki nahaýatan perişdeler ders berýär diýdi. Nurdan bolan mahluklar bar Allah Taalanyň. Şu Allah Taalanyň nurdan bolan mahluklary ki perişdeler bolsun, şolar ders berýärdi diýýär. Perişdeler bolsam şol iblise der zamany haýy gadym oňa Ezazil diýerler adyna. Şu Ezazile Şoňa tawus-y melaike dakypdyrlar diýdi. Perişdeleň tawusy. Şo jüre ylym barmyşdyk diýdi. O şo jüre şo bilýänmişdik ahym. Perişdeler ders berýänmişdik. Emma bilýänine amal etmedi. Ahyrda näme boldy? Jähenneme bolmagy bilen geljekde şeýle gümrah boldy. Oşa taýdan men özüm bilýän, bilip amal etmesinlik Dogrusy iblisiň ýoly. Şeýtanyň ýoly. O bir adam ki bilenok, o ýene bir ozry bar-da, eşitmäpdir heniz, görmäpdir heniz, bilmäpdir heniz, hi? Ýene bir gadam öňe çenli, o-da ozur däl ahym. O-da ozur däl. Ertir kyýamatdan jähennemiler, müşrikleri, butperestleri jähenneme salnanda, Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin diýip kasam içerkä diýýär. Allah bilen kasam biz müşrik däldik. Biz Allaha şirk getiremzok. Diýip diýýär, şu öz etýän zatlaryna biilimmişdik, şolar şirkdigini bilmeýärlemişdik. Allah Tagala müşrik bolýanyny bilmeýärlemişdik. Emma Hudaý tebarek we taala ylymsyzlygy uzur hesap etmeýär musulman dogan. Bilipmeklik gerek we bilip-de bilýäniňi amal etmeklik gerek. Ýogsa musulman dogan bize ne dünýede gowulyk bar, ne ahyretde gowulyk bar. Şuny aýtjak bolup barýardym. Penjereseň äwweli Sure Wakada ýok hem dersimiz. Eşitmeklik gerek. Bilmeklik gerek. Adamzat adamzatda iýmit bar. Şo iýmit wagtynda gelmese sen näme etýärdiň? Şo iýmitiň gelmedik ýerine sen zäh görkezýärdiň. Hamana garnyň iýmiti bar. Şu ýerden, içerden, suwdan, şu iýilýän zatlardan. Sen güne näçe tarap biz iýýäs şu wagt. Şu iýmeli wagty iýmeseň, näme etýär? Jesmiň salym, gözüň garaňky iýýär ýöne. Ýaraň ak. Garnyň iýmiti şo. Fikriň-de iýmiti bar. Fikriň iýmiti näme? Mutaleýi mufid. Gawy gürrüňle. Saňa biraz öwredip dursun. Şo bilen adam roşt etýär, düşümiň artýar, fehmiň artýar, derkiň artýar, aňlamaň artýar, perdazeşiň güýçlenýär. Aňlaýarsyň. Sebuk-sengin edip, öwlin-artly edip bir belli bir netijä ýetýärsiň. We ruhuň iýmiti näme? Janyň iýmiti, ruhuň iýmiti Hudaý bilen pygamberiň gürrüňi. Eger adamzat şi Allah Tagalanyň tärifini eşidip durmasa, O dünýeden gürrüň edip durmasa, ynsanyň şu dünýä gelen maksadyndan gürrüň edip durmasa, şul adam bara-bara näme etýär bilýäňmi? Gaýralap gitýär. Bilip, olar agadar bilmän etýärler, bilip-de dursa, şol kişi eşitmännu, imanyň iýmiti ýetmännu, imanyň gözi garaňky ýagsa. Imanyň gözi garaňky. Ýagny şu taýda musulman doganlam, biz ýagny şu jeleseni şu men gurýan, Ilerlekem men her üçünjiden bir laýk goýýan. Nämeden çüri? Men özümden üçin goýýan. Musulmançylykda maňa iň ullakan wezipe näme? Musulmançylykda maňa, saňa, her musulmana iň ullakan wezipe şoň musulmançylyga görä ýaşamaklygy. Özüň hidaýatda bolmaklygyň, özüň Hudaý bilen pygambere görä bolmaklygyň awwalky iň ullakan wezipemiz. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, erkekler, zenanalar, ýaşap ýarsyňyz jamada, dogry-da bar, egri-de bar, sadagat-da bar, hyýanat-da bar, jenaýat-da bar, dogrulyk-da bar. Hawa. Näme diýýär Allah? Porum-porum ýagdaýlar bar. Allah Taala näme diýýär? Aleýkum enfusekum, özüňize gaýym bersiň diýip Hudaý Taala. Özüňiz dogry duruň diýýär. Ýa Allah bu gümrahlar näme onda? Hijaby bilenak, namazy bilenak, namaz jamaty bilenak, zekady bilenak, üşür bilenak, halal haram bilenak, egrim bilenak, dogrym bilenak. Bular näme diýýär ýa Rabbi Allah? La yadurrukum men zalla iza ihtedeytum. Sen hidaýetde bol ýa Hudaý Taala. Sen men Allaň aýdanyna görä ýaşa, men pygamberimiň aýdanyna görä ýaşa, sen şeriýata görä ýaşa, olar saňa zerer bermer diýýär. Esl ulakan wezipe musulmançylykda näme? Özüň hidaýetde bolmaklygyň. Onsoň şu taýdan men şu wagt şu ýere sen goýýan näme üçin? Men özüm hidaýatda durmadan üçin goýýan. Men uly gaýgym özüm. Men äsli maksat öz nejatym yzynda. Şu Allah tebarek we taala imanly adamlara dursun, ulamalara Hudaý taala Kuranda wezipe edip beripdir. Innellezine ýektumun bişek ol ulamalary ki basyrýarlar. Nagadar zatlar hakykatlar basyrylýar, aýdylmaýar. Näme üçin aýdylmaýar? Bir sürü mesalih we menafi şahsy direkli, ad-abraýly direkli aýdylmaýan zatlar bar. Allah Teala şol ulamalara aýdypdyr. Şo ulamalaryň hakyny aýdypdyr. Ol ulamalar ki basyrýanlar Ma anzalna minel beýinati wal huda min ba'di ma beýennahu lin-nasi fil kitab. Kitapda äşgär, kör belli, aşgär-aşgär halaldan, haramdan, dogrudan, hidaýatdan gürrüňler aýdylandan soňra ulamalar ike batyrýarlar, hakykaty aýtmaýarlar. Ulaike ýel'anuhumullah, has şo ulamalar, şo ulamalar ike haky bilip durup batyrýarlar, Allanyň lanat eden ulamalary diýýär Hudaý Tagala. We ýel'anuhumul la'inun, tamam ynsy-jynlar-da şony lanat etýärler diýýär. Biz onda men-de şu wagt Şu jelse goýýan şo zähmetçi nälekem. Çyndan zähmeti bar. Hem mutala etmeli. Diliň çolaşsa, zat etse muň sen seň abraýyň oýnap dur. Maksat näme? Maksat öz nejatyň. Her kim her näme zähmet çekýär, hiç kime minneti ýok. Kimden çyryp? Özünden çyryp. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah Taala aýdan sözi. Eger gawulyk etseňiz, gawulyk etdiňiz, özüňizden çyn ýok zaten. We in esa'tum felaha telekeçilik etseň, o-da özünden çyn. Palany telekeçilik etýäňmi ha diýýäň, ýok, özüňden çyn ýok zaten. Gawulyk etýän halkdan çyn ýok, özünden çyn ýok zaten. Onsoň şo taýda musulman doganlarym, ýani bize gerekli şu imanyň gürrüňini, diniň gürrüňini, diýanatyň gürrüňini, ahlagyň gürrüňini, hijabyň gürrüňini, Halal haramyň gürrüňini ol bir maksady ki Allah tepe şony hem ýaradypdyr, şo maksady yzarlamaklyk we şondan gürrüň etmeklik barha barha bolup durmaly, eýni iýip-içişiň ýalak. Şundan ýadamaly dälmi? Iýip-içmeden adam ýadaýarmy? Ýok, ýadamaýarsyň. Iýip-içmeli wagt gelýär, içiňden zeň urýar, içiňden bir zat habar berýär. Suwsap durun men diýýär, ajygýan men diýýär. Bermeseň näme etdi, gözi garaňkyýar. Eýnen şo suratda musulman doganlarym imanyň hem rehmedi bar. Imana rehmet çekmek gerek. Hanabadaň imana rehmet çekmek gerek. Öz imanyňa ol ýaşamakda zähmet çekmek gerek. Ýogsam näme etýär? Ýogsam imanyň gözi garaňkyýar. O nahaýatan näme etýär bilýän? Bilýän zadyny amal edilmäni, çepese Hudaý saklasyn, iman adamdan selp bolsun diýýär. Şol imanyň duşmany bar. Imanyň duşmany bar. Imandan adam çykarjak bolup bilýän zatlar kän. Wagty bar fezaý mejazy bilen marahym tükülen günäkärçilik seň jübüňe girer. Bak bir dökme bar weli halan ýeriňe sen eltýär. Jennetiň gürrüňine sen eltýär şu bir dökme. Jähennemiň gürrüňine sen eltýär şu dökme. Hedaýatyň da gapysyna sen eltýär. Gomrahyň gapysyna sen eltýär. Fakat bir dökme. O gadym zamanlyk ýalak fakat oglan uşagyňa özüňe daş-töwerekde teleke dostlardan habardar bolmaklyk da bol bilýäňmi? Teleke dostlardan göwrämizi çekmezdik. Hemneşine bet better ez mare bet. Teleke dost, ýylandan ýaman diýipdirler. Hemneşine bet better ez mare bet. Mare bet tenha ber jan zeret, ýare bet ber jany ber iman zeret. Ýylan seň janyňy çakýar-da. Emma teleke dost hem janyňy çakýar, hem imanyňy çakýar. Şu teleke dostdan awal bar teleke toýa barmasak, teleke dost bilen bar gatnaşmasak, telekhana bilen teleke hana bilen gatnaşmasak, Harap oglanlar bilen pesat oglan gatnaşmasak, biz rahatjak asaýyşda gezýärdik, rahat gezýärdik, salym gezýärdik hanabadamyz. Emma indi o jüre däl. Indi şu guşile bilen, mobaýllar bilen burçja dokma bilen sen oglanyň ol öýde ýatyr, sen-de bul öýde ýatyň, sen habaryň ýok haýsy bir jähennemiň derwazasyna baranlygyna we seň habaryň ýok haýsy bir jennetiň gapysyna baranlygyna. Şeýle bir ýagdaý bolup. Onsoň şo taýdan şu imany goramaklyk Iman saklamaklyk bu zamanda beter hem gyn bolugly, hem beter aňsat bolugly musulman dogan. Onuň üçin daýna şu gürrüňle. Bize çyndan gerekli ýaly. Meň ehtiýajym bar. Men şu wagt şu gürrüň bermäne meň ehtiýajym bar dogry. Şo näme diýip, men gürrüň bersem, öňçe özüm peýdalanýan. Ol ki kyýamat güni Allah Taala meni iman sadasam, maňa sogap berjek, jennet berjek, ondan başga bärde şu taýda meň kuwwaty imanym, imanyň gawilanmaklygy, imanyň düzelmekligi, imanda durmaklyk, imana görä amal etmeklik, ýakyn halys bilen gelmeklik, Näme bilen bolýar? Maňa gürrüň bermeklik bilen we gürrüň eşitmeklik bilen bolýar musulmanlar. Onsoň şu taýdan şu biziň hemmejigimiziň geregi şuňa beter gaýym durmak gerek. Beter gaýym durmak gerek inşallah. Dersimiz sure Wakada. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'a. Ol wagty ki kyýamatyň gopgunlysy gopsa, Leýse liwakatiha käzibe kyýamat gopanda hiç bir inkar etýän adam ony boljak däl diýdi. Bu wagt näme? Bu wagt inkar edip beren kän. Bu wagt inkar edip beren beter kän. Her wagt her zamanda adamlar bolupdyr. Kyýamaty inkar edipdirler. Çünki kyýamata ynam, o dünýäge ynam, ölenden soň hesap kitap bar diýen ynam eger adamyň ýüregine jaýlaşsa, Ol adamyň külli zendigi fark etýär. Oň ahlagy fark etýär, raftary fark etýär, kirdary fark etýär, namaz okyşy fark etýär. Oň hemme zady fark etýär. Adama näme tagýyr berýär? Adamzady etigat adamzadyň bar hem amalyny dogurlaýar. Etigat dogrulan. Iza wakatil wakia ol wagty ki kyýamatyň gopgulysy gopsa, kyýamat boljak bir gün. Leýse liwakatiha käzibetun, kyýamat bolanda hiç bir inkar etýän adam boljak däl. Şo göz bilen görjek däl adamlar. Emma bu inkar etýän adamlar kän. Amme ýetesâelûn anin nebe'il azîm ellezî hum fîhî muhtelifûn kellâ seýa'lemûn Summa kella seýa'lemun. Allah Tagala şol inkar etýänlerden gürrüň edipdir. Amma ýetesâelûn. Adamlar bir-birinden nämeden sorag etýärler? Gürrüň nämäň üstüne? Sorag porsuş nämäň üstüne? Nämäň üstüne jedel edip durlar? Gürrüň nämäň üstüne bolugly? Anin-nebe'il azim. Ol ulakan habar kyýamatdan öwrüläp direlmeli, ýamaşjadan zendegi bolmaly. Şoň hakynda gürrüň etýärler. Şo jamada gürrüň bar. Nagadar mulhid bar. Kyýamaty inkar edip beren bar. Allany inkar edip beren bar. Anin nebe'il azim ellezî hum fihi muhtelifun. Ol kyýamaty ki, ol öwrüläp ýaşamaklygy ki, adamlar şoň hakynda yhtylaflary bar diýýär. Allah Teala näme diýýär? Kella, hergiz beýle däl diýip. Yhtylaf eder ýaly gürrüň däl diýýär. Emma ýa Allah ne haçan belli boljak? Seýalemun. Ýakynlykda bilersiňiz diýip. Summe kella seýalemun. Ine ýakynlykda bilersiňiz diýýär. Çynlygyny ýalanlygyny. Haçan ol? Janyň karkara gelende. Awtobusy birden sabaşçyňyz bar biziň Akgalada, Jemaat tebligy doganlardan. Oňa gelip bir diýen de şey, Abdäde çyndan ölenden sonra dirilmemi diýen ha. Abdäde diýip sen ölle bol, osan bilersiň diýip durdy. Şu ölüm günüň bilersiň şony diýipdir. Çyndan direlmeli, çyndan direlmeliler. Her wagtda şuny inkar eden adamlar bolupdyr. Pygamber Hudaýa wagtynda-da, Pygamber Hudaýa Mekgede dawat berip gezipýär. Şu dawat berip beren wagtynda, şo zamanda-da pygamber wagtynda kyýamaty inkar eden adamlar barmyşdyk. O dünýä gidip gelen barmyş diýenler barmyşdyk. Muňa aýdyp beren gürrüňden diýip berenler barmyşdyk. Haýhata haýhata lima tuadun. Beter akyldan daş, akyl kabul etmeýär. Boljak zatmyşy diýip, hawa, iddia etýän adamlar barmyşdyk. Näme bolmaly däl? Zindigi, zindigi dünýe diýerlermiş. O dünýe, kim aýtýar o dünýe bar diýip? Şeý diýip aýdarlarmyş. Pygamber Mekgede dawat berip gelipdir. Pygamber dawat berip beren wagtynda şu pygamber Hudaý barmak çommadyk ha, we haka. Ha, kyýamat bar diýen ha. Öwläp direlmeli. Şol adam ha diýip barmak çommadylar pygamberimize. We kalellezine keferu kafirler aýtdylar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aňyrdan gelýär. Barmak çommatýarlar. Hala görýärsiňmi? We kalellezine keferu kafirler aýtdylar bir-birine. Hel nedullukum ala rajulin aýa size bir adamy biz kökedeýlimi? Näme diýýär? Iza muzziqtum kulle mumazzakin inälekem ölüpde rize-rize bolaňyzda göre gireňizde külli bedeniňiz çaşandan soňra ýunebbiukum size habar berýär şu pygamber Iza muzziqtum kulle mumazzakin innekum lefi halkin jedid Gabra girdiň zendigi başlaýar diýip aýtýar. Kim şo? Hana şol däl diýip nauzubilla köp ederler. Her wagtda şu pikri, şu tefekküri inkar eden adamlar bolupdyr. Şu zamanda-da bar. Ondan göwnde bir zat bar. Allah Taalany inkar edip berenler bar. Allah Taalany inkar edip berenler. Bu da her wagtda bolupdyr. Şu hemişe adamlaryň arasynda Allah Taalaga ynam, O dünýäge ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, zindigi bädel merg, ölümden soňram ýamaşjadan ýaşamaklyga ynam hemişe adamlaryň arasynda yhtylafly bolupdyr. Şonuň üçin-de adamlar fark edipdirler. Adamyň düşümi fark etse, amaly hot-hot fark etdi. Her bir adam her näme düşümde bolsa, şo düşümine görä näme etýär adamlar? Amal etýär musulmanlar. Hemişe-de, her wagtda-da kyýamaty inkar etýänler-de bolupdyr. Allah Tagalany inkar etýän adamlar-da bolupdyr. Firaun diýýän Firaun. Ibrahim aleyhisselam Nemrut diýýän Nemrut ýeriň ýüzünde dört nefer älem jahana hökümet edipdir diýýär. Ýeriň ýüzünde dört nefer şu külli dünýäň patyşasy bolupdyr diýýär-de. Fakat Iran däl, fakat Turan däl, fakat Asiýa däl. Fakat Afrikada ýok. Şu külli dünýä hökümet süren adamlar bolupdyr. Biri kim şoň Nemrut şo. Kafirlerden Nemrut şoň biri şo. Külli dünýä hökümet sürüpdir diýýär. O bir näme? Bokdan Nesr diýýär kafirlerden. Külli dünýä hökümet sürüpdir diýýär. Gawy adamlardan kim? Gawy adamlardan biri Suleýman aleyhisselam külli dünýä hökümet sürüpdir. O biri kim? Zulkarnaýn rahmetullahi aleyh külli dünýä hökümet sürüpdir. Ikisi gawy adamlardan, Ikisi teleke adamlardan külli dünýä hökümet sürüpdirler diýýär. Şo külli dünýä hökümet sürüp, Hudaý saňa hökümet beripdir da, Babel diýen, Nemrut diýenleri Babel diýen ýurt demişdir. Beter owadan, aňyrbaş bir nygmatda ýaşapdyrlar. O şu külli dünýä hökümet edip beren wagtynda Ibrahim aleyhisselam Allah tebarek we taala şol butperestleriň arasyna Hidaýaty getirmeden üçin Ybraýym aleyhisselam iberýär. We Ybraýym aleyhisselam bulaň butlaryny döwüp, şolaň manasyna ýaňky sizde bederinde şolaň öz ateşperestleň, zatlaň, butperestleň jeşn tutýan günlerinde butlaryny döwüp, zat edip, soňram bular näme etmeli, ha näme etmeli, kim edipdir, kim edipdir, şu häki inna semi'na fata bir däne jawan oglan bardy, Haw, ýezkuruhum, şonuň hakynda gürrüň gürrüň etýärdi. Butlar dogry däl, bir Allaha sygynmaly, Ýukalu lehu Ibrahim diýip aýdylýardy, hawa, meger-de bolsa şol gürrüň etýärdi, şo döwem bolmaly diýdi diýýär. Kalu fe'tu bihi ala a'yunin nas. Gidiň getiriň diýdi. Şonda Ibrahim aleyhisselam getirýärler. Onsoň Ente fa'alte hada bi alihatina diýdi diýýär. Sen şu biziň botlarymyz bilen, biziň mabutlarymyz bilen, biziň hudaý diýip berlenimiz bilen sen etdiňmi? Kale bel fealuhu kebiruhum hada diýipdir o-da. Şu ulakan edendir-da diýipdir. Hemme botlary döwüp, diňe birje ulakan boty goýup, şoň bokurdandan paltanyň üstüne goýupdyr diýýär. Kale bel fealuhu hada fes'eluhum in kanu ýentikun. Şul edendir-da, şundan soraň diýipdir. Näce keplemeli ol? Soň kepleýärmi soraýarlar. Ohm özleri özleri oýlandylar diýýär. O bilen kepleýär. Näme bol mundan soňra bolýar? Ohm aýtdylar diýýär, bulara kellemeýärdi diýdi. Keplemese uffil lekum we lima ta'budun min dunillah diýdi. Waý siziň halyňyza helaket bolsun size. We siziň Allahdan ibadet etýänleriňize, şuny şuny ibadet etýärsiňiz. Hal yesma'unakum iz ted'un. Ýalbaraňyzda eşitýärmi sizi diýipdir. Aw ýenfa'unakum aw ýadurrun. Peýda berýärlermi? Zerer berýärlermi? Näme şuny diýipdir. Ýene-de olar şu asabiýeti kowmysy derekli, jahiliýeti kowmysy derekli ýene-de şu Ybraýym aleyhisselam aleyhine gyýam edip, Ybraýym aleyhisselam näme etýärler? Ullakan ot ýakyp, oda okladylar diýýär. Oda oklady diýýär. Allah tebarek we taala şu zady şony Ybraýym aleyhisselam nejat berýär. 40 günläp oduň içinde Allah Taalanyň emrine nejat tapýar, gülüstan bolýar. O soňra çykypdy şondan gaýtdy diýýär. Häki Nemrudyň wagtynda men şu gyssaň şu dessanyň şahyny etjek bolýan. Häki Nemrudyň wagtynda Nemrut eşitdi diýýär muny. Näme? Bir jawan oglan meň hudaýlygymy kabul edenok. Meň mabutlygymy kabul edenok. Meň haýgat patyşalygymy kabul edenok. Menden başga başga bir mabut bar diýip aýtýar. Başga bir hudaý bar diýip aýtýar. Başga bir zat bar. Hemme aslynda. Älem, asman, jahan ýaradan bir zady bar diýip aýtýar. Kim şo birden jawan oglan? Näçe jawan oglan? Özi 16 ýaşynda heniz sakgal-murt dogry çykylsyz, oda-da okladylar şony, otda-da ýanmady, 40 günläp otdan çykyp gaýtdy. Kim şo? Gidiň getiriň diýip aýtdy diýýär şonda. Ybraýym aleyhisselam şony gelip diýýär, getirdi diýýär Nemrudyň ýanyna. Padyşahy donýa-da, dünýäň ýeri Iranyň patyşasy däl. Urupaň patyşasynyň ýanyna, külli dünýäň patyşasynyň ýanyna getirdiler diýýär, ho, depede oty, dag ýalak bolup, ullakan taç bilen, owadan murassa, egin-başlar bilen, zatlar bilen, tamam arakin salatlylar, ho, bir ullakan bir stadion ýalak bir ýerde, hawa, bir üýşmeleňde, seminarynda, jelesede, ýagny mejlisiň jelesesi ýalak, hemmesi otyrlar, hawa, hemme şoň agzyny gözläp otyrlar, Ybraýym aleyhisselam getirildi diýýär şondan soň. Hawa, Bu kim şu häki jawan? Alam tara ilellezî hâcce Ibrahîme fî Rabbihi en âtâhullâhul mulk. Ybraýym aleyhisselam bilen gürrüň etmän durdy diýýär. Ybraýym aleyhisselama ýüzlenip sen, sen kimi diýýärsiň? Sen näme diýýärsiň? Sen men hudaýlaryňa ynanmaýan ýalak, biziň mabutlarymyza, biziň elahlarymyza, biziň hudaýlarymyza ynanmaýan ýalak. Kim bolýar seň hudaýyň diýende, Alam tara ilellezî hâcce Ibrahîme Fi Rabbihi en âtâhullâhul mulk. Iz gâle Ibrahim, o ýatla ol wagty ki Ybraýym aleýhissalam Nemrudyň öňünde durup aýtdy diýýär, Rabbiýellezî meniň Rabbym Allah ol zaty ki ýuhýi we ýumit, jan berýär, jan alýar diýip. Ýumurtgada çüýçelere jan berýän şol. Ýumurtgaň içinde. Ölüp ýatan däneleri Gara ýeriň içinde gögertýär şol. Bir damja suwdan eneniň göwresinde ynsan ýaratýan ýuhyi, jan berýär şol. Milliardha-milliardha nagdarha janawarlar bar, garynda Allah Tagala şonuň wujutlarynda ýuhyi, jan berýär. We ýumit, öldürýän-de şol. Tamam Yrakylar gözleşip otyrlar. Muňa näme jogap bermek? Meniň Rabbym Allah jan berýär, jan alýar. Nemrut diýýär, ýok ene diýýär. Kale ene uhyi we umit. Biziň aýtýan zadyň meň elimden ne gelýär? Jan bermek, jan almak meň elimden ne gelýär? Näme borum? Näme borum elimden gelýär? Onda awwal bir iki neferiň hakynda gyzawat edipdir diýýär Nemrut zalym. Bir adam öldürmeli edipdirler, bir adamy azat etmeli edipdirler. Şu azat etmeli adamda gitdäň öldüriň we öldürmelini näme? Azat ediň diýipdir. Dogry aýdyp bildim dämi? Öldürmeli adamy azat ediň. Azat etmeý öldüriň. Ene uhyi we umit, bula meň de elimden gelýär diýipdi. Ybraýym aleyhisselam gördi diýýär ki, adamlar şübhe okajak bolýar. Adamlar galat pikir okajak bolýar. Kale Ibrahim, Ybraýym aleyhisselam kefin öňe sürýär, bir delili aýtdy diýýär, mateme buhut boldy diýýär. Kale Ibrahim, Ybraýym aleyhisselam aýtdy Nemrudyň mukabylynda, Fe innallaha ýe'ti biş-şemsi minel meşrik, Bişek Allah, meniň Rabbym Allah, Ol zat ki men şoňa ruku etýän, men şoňa sežde etýän. Fe innallaha bişek Allah Taala ýe'ti biş-şemsi minel meşrik, Güni ýokardan dogurýar, Gün ýokardan dogurýan şol, fe'ti biha minel magrib, Eger elinden gelýän bolsa, sen şony aşakdan dogur diýdi. Hemme gözleşip otyr. Näme diýmeli oňa? Kim gelden geljek? Allah Taaladan başga. Fe buhitellezî kefer mateme buhut boldy diýýär. Wallahu la yehdil kawmez zalimin. Ybraýym aleyhisselam fakat Hudaý Taalaň birçe etýän işini aýtdy. Başga haýsy bir etýän işini aýtsa, şol Allah Celle Celaluhudan başga hiç kim elinden gelmeýär. Şo Allah şo. Tebareke we Teala. Ybraýym aleyhisselam şeý diýen bolsa, Fe innallaha bişik meniň Rabbym Allah, ol zady gedefeden ýagyn ýagdyrýar, sen şu ýagyn etekden göňe git diýse, näme diýer şu? He? Aňalar da aňanlardymy? Bişik meniň Rabbym Allah, ol zady aýy bölek-bölek etýär, sen başarsaň şoň öňüne geç diýse, näme diýer şu? Bişek meniň Rabbym Allah ol zat ki, gijäň garaňkysyny getirýär, sen başarsaň şu gijäni getirme-da, gündizi getirýär, sen başarsaň gijäni getirme-da diýip aýdan bolsa, näme diýer şu? Meniň Rabbym Allah ol zat ki, eneleň göwresinde çagajyklary dünýä getirýär, sen başarsaň tamam zenanlaň dünýä getirmesi öňüne geç-da diýen bolsa, näme diýer şu? Meniň Rabbym Allah ol zat ki, biz däneleri ýerde ekip gaýtýas, ýeriň aşagyna gömüp gaýtýas, sen başarsaň şolary gögertme-da şu ýyl diýen bolsa, näme diýer şu? Näme diýerdi? Allah Celle Celaluhu şol zat musulman dogan. Allahu la ilahe illa hu. Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat ýok. Şondan başga laýyk etaat ýok. La ilahe illa hu. Şondan başga laýyk etaat ýok. El hay Allah ki diri. Ve tevekkel alel hay ol şeýle bir diri. La yemutu hiç wagt öljek ýok. El kayyum alem jahan saklap duran şol. La ta'hudu sine, oňa ümrükmeklik ýok. Hiç wagtda çortdurmaýar Hudaý Tagala. Ve la nevm, uklamaklyk-da oňa ýok. Mettehaze sahibete, zenanasy ýok. Ve la welede, oglan uşagy ýok. Yut'imu, älem jahana iýdirip duran şol. Ve la yut'amu, iýdirilmeýär ol Allah Tagala. La tudrikul absar, gözler ony görüp bilmeýär. Her ýeriň gözi göz bilen Allah Tagala görüp bolmaýar. Ve huve yudrikul absar, emma Allah Tagala men gözleri görýän diýip durýar. Gözi görýär, gözi görýän göz. Gözi nälekem? Hemme zady görýär. Emma göz özüni görüp bilenok. Göz özüni görüp bilmeýär. Hemme zady görýän şu göz ýaly. Eýni şu suratynda Allah Tagalaň ýaradan gözi Allah Tagalaň mahlugatlaryny görýär, emma özüni görüp bilenok. Näme diýip? Çünki ol göz bilen görünmeýär. Şol zat eke, näme kaş Hudaý Tagala? Huwal awwalu, awwaldan barmyşdy bu. Oňa ibtida ýok. Awwaldan bir zat barmyş. Adyna Allah jelle jelaluhu diýerler. Wal ahiru, ahyra çenli boljak oňa tökenmek ýok. Wal zahiru, gudrat hem ýerde görnüp dur. Ne gudrat? Göresiň gelýär, ha gözde. Gijäni getirýän şol. Gündizi getirýän şol. Ýagyn ýagdyrýan şol. Asmany saklap duran şol. Ýyldyzy saklap duran şol. Subhanellezi, pak ol zat ki. Halakal azwaja kulla, hemme zady joft ýaradygdy. Näme nämeden? Mimma tunbitul ard, ýerden gögerýän zatlaryň hemmejekleri joft erkek heleýlik bar şol. We min enfusihim, öz wujudymyzdan. We mimma la ýa'lemun, bilmeýän zatlarymyz bar. Allah hemme zady men joft ýaratdym. We aýetun lehum, Allahyň özi göze görnenak, nyşaneleriň hemem gözüň öňünde. We aýetun lehumul leýl, Allahnyň bir nyşanesi gije diýýär. Neslehu minhun nahar, Biz gündizi çekýäs diýýär. Fe izâ hum muzlimun. Birden ne bolýar? Gap-garaňky bolup dur. Şu gap-garaňkyny kim äkitmeli? Allah jelle jelaluhudan başga äkitjek ýok. We âyetun lehumul leýl neslehu minhun nahara fe izâ hum muzlimun. Weş-şemsu, gün barýar. Gün nirä gitdi? Tejri li mustakarrin leha, öz karargahyna barýar. Weş-şemsu tejri li mustakarrin leha. Kim edipdir muny? Zalike takdirul azizil alim. Hol aziz alim Allah jelle jelaluhuň işi diýýär. Allah jelle jelaluhuň işi. Zalike takdirul azizil alim. Şu Allah jelle jelaluhuň işi. Wal kamara kaddarnahu menazil. Allah Taala aý göze diýýär. Biz aýy bölek-bölek etdik. Her günde bir çyk ulalýar, bir çyk azalýar. Hatta ada kel urjunil kadim. Ta kelamana o gijejik bolup Aýny bir ýa hurmaň şahasynyň bir könesi ýalak bir şeýle egrije bolup galýar, he? Hatda ade kel urjunil kadim, leşşemsu ýenbagi leha en tudrikel kamar. Ha, gün hiç wagtda aýdan öňe geçip bilmeýär. Welel-leýlu sabiqun nahar, gije-de gündiziň öňüne geçip bilmeýär. We kullun şularyň bar-ýoklary gün bar, ýer bar, Merrih bar, Zohre bar, Neptun bar, Peloton bar, Aý bar, şularyň hemmejekleri we kullun şularyň bar-ýogy Fi felekin bir felekde şeýlälin aýlangyç ýerde ýesbehun ýaly şyna etýärler diýýär. Beýle aýlanyp gezip Kim etýär şulary? Zalika takdirul azizil alim. Şu Aziz Aziz Alim Allah Tagalaň işi. Şu Allah Celle Celaluhu şu musulman. Bize hem ýokdan bar eder şol. Hemme zat şoň elinde musulman. Ine lekem köre belli Allah Celle Celaluhu gudraty görnüp dur. Şu Allaha ýakyn etmekdir. Şu Allaha ynamyň dogrulanmaklyk. Şu Allaha ynanjyňy dogrulanmaklyk näme? Awwelki merhelede bir ynsanda gerek zat ki ynsan özüni ýaratsyn. Özüni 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 tanysyn diýýär. Şo näme diýip? Ynsanda bir maksat bar. Şu Allah ki bizi ýaradypdyr. Şu Kuranda muhtelif aýatlarda ynsana ýüzlenipdir. Şon bolupdyr adamlar Allaha ynansynlar. Ne? Allah ynanmaýan adamlar da bolupdyr ki Nemrut ýalak, Firaun ýalak. Şu wagtda bar-da. Şu wagtda Allaha ynanman ýerelle-de bar. Şu wagt şu wagt ýa kommunistler bar ýa çiniler. Hawa, şu şu wagt korona aýsa Çine geldi. Nebet derse de mulhitler Hudaý ýok diýip berende şo zada diýip dünýede. Nebet derse şo zada diýip. Allaha ynanman ýerelle. Allaha ynanan soram Allaha ynanyp kyýamat ýok diýip berende-de bar. Aý Hudaýa ynanýar ahym biz diýýär. Pygamber Hudaýyň wagtynda şeýlemiş. Olar Allah Tagalaň barlygyna ynanýarlarmyş butperestler. Butperestlik edipdirler Hudaýa ýakynlajak bolup. Maksatlary Allahmyş emma kyýamata ynanmardylar diýýär. Ebu Jehil Allaha ynanýar, Allahy bar. Halyky bar, bir Maliki bar, bir Razyky bar, hemme zat şoň elinde. Hatda şonuň şu gadar etigatlary barmyş kafirlaň. Ki gijäni fakat Allah getirýär, gündizi fakat Allah getirýär. Şondan başga hiç bir getirip biljek ýok diýip aýdarlar. Kul araýtum aýt Resul Huda habar bersinler şular maňa. In ja'alallahu aleýkumul leýl eger Allah gijäni gije edip goýsa, men ilahun gaýrullahi bir mabud Allahdan gaýry. Ýa'tikum bi ziýa, size röwşenlik bilen geljek. Kim Güni getirjek diýdigi. Şo gap-garaňky-da o-da, daşary gap-garaňky. Şu gap-garaňky bolup dur, gap-garaňky bolup dursa, ýaşap bolmaýar. Hemme zat nabut bolýar. Hemme jigimiz elden gitýär. Ölýäs, daglaýas gitýär. Ýamaşjadan gün getirýän kim? Allah jelle jelaluhu. Kul araýtum aýt ýa Resulallah Huda, in ja'alallahu aleýkumun nahar, eger Allah gündizi gündiz edip goýsa, sermeden ila ýewmil kyýame, ta kyýamat çenli hemişe süýr günortan çelbenç dereje penja dereje bolup dursa. Men ilahun gaýrullahi bir mabud Allahdan gaýry, ýa'tikum bileýl siziň üçin gije bilen geljek. Gijäni kim getirýär? Allah jelle jelaluhu. Müşrikany Mekge Pygamber Hudaýyň wagtynda şu zamanda näder müşrikler butperestler, äzem butperestan Hindustan Allaha ynanýarlar. Emma butperestlik etýärler. Dogry halys Allahyň ybadat edýärler, kyýamaty inkar etýärler işte her wagtda. O dünýe ýok diýip beren adamlar her wagtda barmyş diýýär. Allah tebarek we taala Kuranda Şolara ýüzlenipdir. Efe hasibtum ennema halaknakum abesa, e siz güman etýäňiz diýýär Allah Tagala, bizi bihuda ýaradanmyka diýip diýýär. Hemme türli iýmeli, içmeli, ýatmaly, turmaly, öýlenmeli, ogul bolsun, gyz bolsun, mana şu öldüň gitdiň, tamam, indigi zindigi ýok. Ýöne bihuda diýip güman etýäňiz diýip, her wagtda bolup dur şul adamlar. Efe hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? Ennema halaknakum abesa ki bizi Allah sizi bihuda ýaradanmyka diýip, Öwläp jennet-jähennem direlmek mamla ýok diýip aýtýarsyňyzmy? Wa ennekum ileýna la turja'un bizi Allaha garşy öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy ýok Hudaý tarapy? Siz şol güman etýäňizmi? Her wagtda adamlar bolupdyr ýani. Emma Allah tebarek we taala şolara ynandyrmadan üçin Kur'ana muhtelif Mysal berýär. Türkmen dürtmeseň düýmer diýýär-ä. Allah Teala muhtelif aýatdan dürtüpdir bendeleri. Şuňa pikir et. Şuňa pikir et. Muňa oýlan diýip. Birini okyp bereýin. Wa min aýatihi Allanyň nyşanlaryndan bir nyşany. Şo şu wagt bolup duran zat şu wagt. Şo biziň mantagamyzda bolup duran zat. Wa min aýatihi wa min aýatihi Allanyň nyşanlaryndan bir nyşany. Öwläp dirilmekligiň haklygynyň hakynda, Enneke teral arda haşi'a, sen ýeri görýärsiň diýýär, çelem-çäş bolup ýatyr, orak orny näl eken. Gup-gurypdyr. Oragy ordular, arpa-bugdaýy aldylar, bir saldylar, ýa satyp goýberdiler, samanyny ýygnadylar, symyş galdy indi. Gurarsa penşak gurýarlar, ýa guranakka duw şeýle, ýagyn ýaganak indi. Bir aý ýagyn ýaganak, gup-gurdy. Iki aý ýagyn ýaganak. Üç aý ýagyn ýaganak, hiç, eger-eger, gögerýän zat tapmaklyk içinde kyndyr. Wa min aýatihi, Allanyň nyşanlaryndan bir nyşany, öwrüläp direlmekligiň haklygynyň hakynda, Enneke teral arda haşi'a, sen ýeri görýärsiň, çelem-çäş bolup ýatyr. Fe iza enzelna aleýhel ma, her wagtky ki biz Alla depeden ýagyn ýagdyrýas, suw inderýäs, näme bolýar? Ihtezzet we rabet, gymyldaýar, göge çişýär. Näme bolupdyr? Etekdäki ýatan, ölüp ýatan däneler, hirowa diýýärler oňa türkmenler. Ölüp ýatan däneler näme etýär? Gymyldaýar, göňe çişýär diýýär. Göňe çykyp gelýär. Näme ohm ýa Allah? Innellezî ahýâhâ lemuhyil mewtâ. Biçak şol Allah ilki ölüp ýatan ýeri diriltýär. Hetmin, hetmin ölüleri-de diriltjek diýipdir musulmanlar. Onuň zindigi maksady şo musulman dogan. Zindigi maksady şo. Korona bolmanda biz ölýäs Allah. Seretan bolmanda biz ölýäs. Salymdan salym bola gidersen näçe ýaşajaksan? Her näçe ýaşasaň-da, ahyr bir gün ölüm bar. Ölmeklige bir delil bar, öwrüläp direlmeklige milliarta, milliarta, milliarta delil bar. Musulman doganlarym, bizi Allah Tagala iberipdir, şo güne teýýarlyk tapmadan çyryp. Şo güne teýýarlyk tapmaly. Äsli maksat zindigi şo. Haçan gitjek belli däl. Şaýat şu gün gitdik. Şaýat ertir gitdik. Käwagtda bolýar-da bilýäň, ýüregiň bir demde bir horun bolýar bilýäň. Şu ölse gel, gelin, şo gelse gel amal. Hazreti Izrail aleyhisselam her hanawadan gapysyndan güne 5 wagt diýär, ile 7 wagt gözleýär diýär. Adam zadyň ýakasyndan Hazreti İbrahim Izrail aleyhisselam güne 5 wagt ysgaýar diýär. Ölümiň wagty gelipdirmi, gelmedi. Ölümiň yzy gelýärmi, gelenokmy? Haçan gelse gelen musulman dogan. Onam şu taýdan äsli maksat zindigi şol, şoňa taýýarlyk tapmaly. Ýöne musulman dogan bir gürrüň bar. Allah bizi ýaratdy, biz ynsan. Bize hoşluk şu dünýede gerek. Biz sag ýaşap ýat. Biz asaýyşda bolasymyz gelýär, aramyşda bolasymyz gelýär. Biz şu dünýede gowulyk bilen ýaşasymyz gelýär. O dünýämizde bolsun, bu dünýämizde bolsun. Allah nusga beripdir. Hatda doga etdiripdir. Rabbena atina fid dunýa hasene, Ýa Rabbi Allah bize şu dünýede gowulyk ber, we fil ahireti hasene, o dünýede gowulyk ber, we qina azabennar, jähennemiň odundan sakla diýip Allah Tagala näme etdiripdir? Doga öwredipdir. Dünýäniň, ahyretiň hoşlugy Allah Tagala näme goýupdyr? Dinde goýupdyr. Eger din Allah Tagalaň dini, din diýende näme? Kanuny. Din diýende Hudaýyň dessuratlaryna diýilýär. Din fakat bir at däl. Din diýenleri kanun. Allah Tagala şo goýan düzgüni, etmeli etmeli däl zatlardan biziň ýaşaýşymyza gelse, şoň bereketine hem dünýäň abat boljak, hem ahyrdyň abat boljak. Setde-set abat boljak. Ne tenha seniňki, ne tenha seň hanabadaňky, ne tenha seň mähelläňki, belki külli oba, külli şäheriň hakynda Allah Tagala Kuranda Benewan hem özi aýdypdyr şuny. Welew enne ehlel kura amenu eger şäheriň adamlary iman getirseler, Allaň aýtýanyna görä bolmaklyk hakynda, Hudaý Tagalaň diýenine görä bolmaklyga, Welew enne ehlel kura amenu eger şäheriň adamlary zenanlar bilen gabat, erkekler bilen gabat iman getirseler Allah Tagalaga, kyýamata, jennete, jähenneme, wettekaw Allaga terk durmakdan-da göwrän çekseler, iki iş etmeliler bilýäňmi? Hem kabul etmeli etmeklikleri hem etmeliler zatyň göwräni çekmeli. Iki zat bar ýagny. La ilaha illallah bar. Ýogsa la ilaha sawmaly illallah diýip ýabyşmaklyk gerek. La ilaha ýok hakimi, ma'budi, fermanrawaýy hiç kim aýdanyna görä boljak däl. Illallah Allahdan başga görä diýip bar ahim, ýogsa ygrar etmeklik gerek. Ýogsa fesir etmeklik gerek. Öňçe fesir etmeli. La ilaha ýok ilahi, ýok fermanrawaýy, padyşahy meň zendigimde illallah, Allahdan başga. Fakat men Hudaýy bilýän diýip duran adam gerek. Ondan soňam Muhammedur Rasulullah da şoň tarapyndan gelen pygambar, şo näme diýse men şoňa görä boljak diýip niýet etse bir adam, bir obaň adamlary, bir şäheriň adamlary Allah Taala hem dünýäni berjek hem ahyreti berjek diýipdir. Welew enne ehlel kura eger şäheriň adamlary iman getirse, wettekaw günäkärçilikden gaçsalar, Allaha terk durmakdan gaçsalar, näme etjek ýa Allah? Lefetehna aleýhim berekatin mines-semai wal-ard gat'an hetmin asmandan ýerden bereketlerimizi azabymyzy açjak diýipdir. Bereketlerimizi açjak diýipdir. Bereket näçe gitdi diýýär Allah Taala. Welakin kezzebu inkar etdiler diýýär. Fe ahadnahum bima kanu yeksibun. Şu etýän günälerden azab biz tutduk diýýär adam. Inkar bolanlygy derekli, şerigata görä bolmadygy derekli, obaň adamlaryna, şäheriň adamlaryna näme gelýär? Başymyza bela gelýär musulman dogan. Allah Taala tehdit etdir. Efe emine ehlul kura, aýa şäheriň adamlary gaýgysyz boldularmy diýýär. Näme çekýär Allah? Aýyatiyahum ba'suna zuhaw Aýyatiyahum ba'suna baýataw we hum naimun gije ýatykaňyz başyňyza bela gelmeklikden soň gaýgysyz bolduňyz diýýär. Siz rahat ýatysy, depeden birden ýyldyz ibersede, Bemiňki ýalak birden ýeriň aşagy şeýle gawşapda etek çykyp goýbersede. Nirden nejat tapmaly? Nirä gaçmaly? Afa amina ahlul kura we amina ahlul kura an ýatiyahum ba'suna zuhaw we hum ýel'abun. Guşluk wagty oýnaşyp ýa zatlar, ine başa bela geljek, Siz ondan gaýgysyz bolduňyzmy diýýär bilýär. Ondan şu taýda musulman doganlarym hem dünýäň hem ahyretiň hoşlugyny Allah Taala dinine goýupdyr. Ýöne şu dini öwrenmeklik gerek. Ýatan ökde iými ýok ýatan adama din. Din öwrenjek bolsaň kamyl iki iş etmeli. Bir-ä halsan doga etmeli. Ýa Allah maňa towfyk ber. Maňa asan et. Meň zehnimi aç, meň fikrimi aç, meň ýüregimi aç. Ýa Allah meni hedaýat et. Ýa Allah men indi saňa bende, sen meni ýaratdyň ýa Rabbi Allah. Men saňa görä bolasym gelýär. Seň diniňe görä bolasym gelýär. Ýa Allah maňa ýol aç. Hudaý Tagaladan hedaýat dilemeklik gerek. Möhüm terin zadyň birisi. Ikinjiden Hudaý diýip beren adamlar bilen ýoldaş bolmaklyk gerek. Gawy guruhla, gawy kanalla, gawy peýçle, Gawy dostla, gawy hanabadala, gawy jemaatla bilen goşulyşmaklyk gerek taşyň berekedine din öwreneli. Hem doga edeli, hem-de şu suratynda gawy adam bilen gatnaşmaklyk. Bir adam bilen gezip oturaňda seň elinden tuturlar. Seň ahlagyň dogrulansyn, reftaryň dogrulansyn, etigadyň dogrulansyn. Ozam inşallah şuny şeýtsek, biziň günbe-gün diýanatymyz, din öwrenmekligimiz artar gider, goşuň bereketine Hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Iza wakaatil wakia, ol wagtyka kyýamatyň gopgulasy gopsa, leýse li wakaatiha käzibe, kyýamat bolanda hiç bir inkar etýän adam boljak däl. Hafyzatur rafi'a nagat adamlaryň derejesi kyýamat gün ýere uruljak, nagadar adamlar galdyryljak. Ol adamlar ki bu dünýede Hudaý pygambar diýipdirler, adamlar sanamapdyrlar. Hesap etmäpdirler, indemäpdirler, aý ol perişdeler şudaý diýipdirler. Emma ertir kyýamat güni Allah Tagalanyň derejeli boljak. Emma nagadar hafyzatun Bu dünýede magamly, mensepli, ryýasatly, Nemrut, Nemrut sypat adamlar, magam, mensepli, ryýasatly adamlar Hudaýa pygambere görä bolmadygy derekli ertir kyýamat güni adamlaryň aýaklarynyň aşagynda galyp näme depelenjek diýdi. Hafyzatun, nagat adamlar ýere urjak Hudaý derejeli. Rafiatun, nagat adamlary göge galdyrjak. Kimi göge galdyrjak? Ol adamlar ki Hudaý bilen pygambere görä bolsa. Onda şu taýda inşallah taala hawa himmet edeýliň, zähmet çekeýliň. Öz hakymyzda, hanybadaň hakynda, dost-ýaryň hakynda, musulmançylykda iki däne wezipe bar, bir bendigi bar, bir namaýendigi bar. Her kim şu iki wezipäni bilelikde alyp gitmese, ol adam diýanatyny özi hot-hot gaýralar. Namaz, bir bendigimiz bar, özüň Hudaý bilen pygambere dogry durmaklyk, başardygyňa görä. Bir-de namaýendigi bar. Diniň hakynda biziň her gaýsymyz wezipämiz bar. Nagt elinden gelýär. Nagt elinden gelýär. Şol mugdar dine kömekçi bolmaklyk, aýtmakdan, diýmekden, harç etmekden, kömekçi bolmakdan biziň iki wezipämiz bar. Hem biz bendegi etmeli, hem namaýendigi etmeklik gerek. Iman getirmek hem gerek we iman ýetirmek hem gerek diýerdi. Fakat özi iman getirmeklik däl-de, bize hem iman getirmeklik gerek, elhamdülillah Allah bize ihsan etdir, iman beripdir. We iman ýetirmeklik hem gerek. Başgaky musulman doganlaryňa imanyň gürrüňini aýtmaklyk gerek, diýmeklik gerek, taşyň berekedine näme boldy hä, başdaky aýdan gürrüň özümiz gaýym durjak inşallah. Näçe inşallah taala. Allah hemje towfyk bersin şu taýda inşallah. Sözüň gysgasy, şi gürrüňleri yzarlap duraýlyň, başgaky hakkany ulamalaryň gürrüňlerini yzarlap duruň. Jeneselerine bardaň duruň. Irtibatda boluň. Bu fezaýy mejazy bilen ýene sözüň gysgalygy fezaýy mejazy bilen pikir dogrulanýar. Amal dogrulanmaýar. Amalyň dogrulanjak bolsa, bir oturyş. Şu imanly dostlar bilen oturyş, imanly hanym bilen oturyş, şu hemneşini, kemaly hemneşin der men eser kerd, wegerne men hemen hakem kestem. Esl hemneşini adamy adam etýär. Ýoldaşyň kak garga bolsa, iýmitiň türkmen nädipdir? Tezek diýipdir diýen. Men owadanlap aýdaýyn diýen. Türkmenler başga bir aýdýar ekeni. Ýoldaşyň gak garga bolsa iýmitiň tezek diýipdir türkmenler. Ýoldaşyň näme bolsa şo musulman dogan sen. Türkmenleň bir geň-geň kepleri bardyr. Näme diýýär bilýäňmi? Dostum imanym diýipdir diýýär türkmenler. Dostum imanym diýipdir diýýär. Ýagny sen dostuňa görä imanyň bolýar. Şu bir möhüm zat. Dostum imanym diýýär. Dostuň näme bolsa sen şo bolýar. Ýa sen şony gowulyga ýykarsyň, ýa o seni telekelige ýykar. Onsoň şo taýdan dostuň garamaklyk gerek. Kim bilen gatnaşýaň, kim bilen turuşýaň. Bir adamlary bolsun ki, biz gyşarjak bolsa elimizden tutsun. Bizi rahnamaýy etsin. Bir hanybada bilen gatnaşaýly ki, biziň yzzat abraýymyzy artdyrsynlar inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.